Bismillahirrahmanirrahim. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň siratu onuň muhtasar zindeganisiniň 32-lenji kysmatynda karar tapyp dus. Bul kysmatda musulmanlar eki Mekgede gynalýoty, şikence bolýoty, olara bir täze bir nawin, täze zindeginiň agaz bolmaklygy, dini yslamyň rüşt edip, kamýap bolup, müşrikiniň çaňgalyndan çykmaklyk wadalar bul inşallah ikilenji, 32-lenji kysmatda baýan bolar. Merdumi Medine on üçlenji be'setde mowsamy hajda dubara Medinä tarap hereket etdiler. On üçlenji be'setde, ýagny Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam pygamber bolandan soň on üç ýyl Mekgede galypdy, ahyryn ýyly şul. Ahyryn ýyly merdumy Mekge gustah merdum şo zamanda merdumy Mekge Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň kadyryny bilmediler, şükürini bilmediler. Ana indi bir ýyl galdy Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bulaň elinden çykýo, barýo, gitýo. Ilmiň jaýy, ilmiň rüşt etjek ýeri Medine bolýar. Medine merdem Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň arkasyndan suput etdiler, hohamkarlygu muawinetlik etdiler, dini yslamyň taraky bolan jaýy Medine boldy. Merdumi Medine musulmanlar bolsun ýa müşrikler bolsun, bular haj etmek üçin mowsamy hajda Mekgä bardylar. Takryban 70 näçe neferdi bular, musulmanlary. Soň bular diýe Medinäniň ýolunda gidip otyrdylar. Müşrikinlerden alaýda bolup musulmanlary meşwere etdiler. Aýtdylar ki, bizler tabakaý Pygamberi Huda sallallahu aleýhi we selleme Mekke merdimiň çaňgalynda goýarys. Pygamberimiz o dagdan bu daga, ol ýüden bul ýe ogryn aşyp, dine hyzmat etjek bolup ýörer. Kaçana bödüp ýöreris? Aýa indi wagty gelmedimi ki, Pygamberi Hudany Medinä alyp gelsek-u Medinede din rüşt etse diýip, bular öz meşweresini ýolda birikdirdiler. Ana soň bular geldiler haja, hajyň manasiklerini-u af'allaryny anjam berdiler. Hajy anjam berenden soň bular bir-biri bilen meşwere etdi, indi Pygamber Huda aleýhissalam bilen nädip duşarys indi diýip. Müşrikini Mekge duşara goýan ýokdy, mulakada goýan ýokdy, yzynda bardy bulaň. Şondadam bolsa, bu merdum awal agşam bolsa uhladylar ta gijäniň ýarymyna çil, hajyň af'aly tökeninden soň ýany. Bular gije ýaryma çil öz ýüklerinde, jaýlarynda, kowmunyň içinde uhladylar. Gije ýarym bolandan soň bular ýerlerinden turup, takryban 73 däne erkek adam we iki dänedem aýaldy. 75 nefer bolýar. 75 nefer Pygamberi Huda sallallahu aleýhi we sellem bilen beýaty täzelemeklik, beýat etmeklik üçin ýaňky öz jaýlaryndan hereket etdiler. Hezreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bilen aýdyşyp goýanty, Fulany dagyň aşagyna gelmeli diýip ki hiç kim görmez ýana. Ana soň bular şonça nefer şo wada bolan jaýa geldiler. Hezreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellem hem öz agalary Hezreti Abbas bilen şo ýere geldi. Abbas o zamanda häli iman getiren ýokdy öz ata-babasynyň dinindeti. Amma bazam hyşawantlygy üçin Pygamber Huda sallallahu aleýhi wesellemiň agasy bolanlygy üçin gapdalynda bile geldi. Hezreti Abbas bile Pygamberimiz geldiler. Hop bular bilen mulakat boldy. Mulakat bolandan soň ortada ýaňky beýatyň gürrüňini aýdyşjakdylar. Bular muntazirdiler ki, indi Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem aýtsa ki, meň bilen beýat ediň diýip, bular fawran beýat etseler. Amma Hazreti Abbas şuru etdiler, owal bilen. Näme diýdi? Aýtdy ki, eý merdumi Ýesrib diýdi, Medinäniň adyty Ýesrib. Sizler diýdi, meniň inime Muhammede öz yzyňyza tirkäp alyp gitmek üçin gelipsiňizler. We meniň inim Muhammedem bolsa şuny kabul edipdir, ýagny şuny manzur görüpdir, sizler bilen gidip indi galan ömrüni sizleriň içiňizde ötürmekligi Medinede. Men sizlere bir zat diýip aýdaýyn diýdi, Abbas aýtdy. Näme-de bolsa-da hem Muhammedi bizler bu ýerde goruýarys, hefazat etýäris, inimiz bolýar. Gerçi, müşrikin Mekge musulmanlara azar-ezýet berýärler, amma bazam bizler Muhammedi olaň eline goýamyz ýok, bu ýerde difa etýäris. Çünki Muhammet öz kowmunyň içinde, agynsynyň içinde, Ana indi sizler bolsa Muhammedi alyp gitjek bolýarsyňyzlar. Bu ýerden alyp gidip, o ýere ýene düşmeniň eline teslim eder ýanak bolsaňyz, bu ýerden alyp gidip, o ýerde ýeke goýar ýanak bolsaňyz. Eger bu ýerden alyp gidip o ýerde ýene satar ýanak bolsaňyz, onda şübhle serwagt aýdyň diýdi. Serwagt bu gepi aýdyňyzlar, puşaýman bolmaňyzlar soň diýdi. Elbetde bilýärsiňiz Muhammedi arkaňyza almaklyk näme diýmeklik ýany. Beste araplary öz mukabylyňyza almaklyk diýdi. Beste araplar sizler bilen düşmenlik eder, sizlere uruş eder, jeň eder, aýa şoňa kabulyňyz barmy diýdi. Şübhlen aýdyň diýip, Hezreti Abbas gepi çokalady. Ana soň merdumi Medine hemmesi bir awazda aýtdylar ki, Bizler janu malymyz Muhammet üçin gurban bolsun. Ana bizler diýdi, bu ýerden alkydyp onuň yzynda durarys, arkasynda durarys. Hop bu gepleri aýtdylar. Soň Pygamber Huda sallallahu aleýhi we selleme garap aýtdylar ki, Allah tebarek we teala tarafdan, muny Kab ibn Malik aýdynty. Kab ibn Malik razyýallahu teala anhu aýtdy ki, eý Resuly Huda, Allah tebarek we teala tarafdan näme bilen ki bizler bilen ähd-u paýman etjek bolsaňyz kabulymyz bar diýdi. Allah Tealany ortada goýalyň, bizlerden näme wada alsaňyz bizler taýýar diýdi. Ana Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdylar ki, eý merdumi Medine diýdi. Onda eliňizi beriň diýdi. Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem elini uzatdylar. Aýtdy ki, aýa sizler meni o ýere alyp baryp, meň yzymda durmaklyga kaýylmyň? Hemmesi bir awazda aýtdy, beli kaýyl. Pygamberimiz aýtdy ki, Kasany ki meniň bilen düşmenlik etýär, sizler düşmenlik etmeklige taýýarmyň? Hemmesi aýtdy, Beli taýýar. Pygamberimiz aýtdy, Aýa, men zamany ki bir zada emr etýän, ýagny emr bil maruf we nehy ez munkar etýän, onda şo zamanda kabul edersiňizmi? Beli ederin. Onda diýdi, biran wakytda din üçin, islam üçin pul gerek bolýar, masraf gerek bolýar. Bar bolsun ýa ýok bolsun yzynda durarsyňyzmy? Beli diýdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bulara aýtdy ki, Haýsy neferi ki eger bizleri örden ýok etjek bolsa, sizler bizleri difa edersiňiz. Hulasa, muhim-muhim gepleri Pygamber Huda sallallahu aleýhi wesellem orta taşladylar. Bularyň hemmesi kabul etdi. Merdumi Medine kabul etdiler. Resulullah sallallahu aleýhi wesellem aýtdy, Bir wagty bolar ki üstüňize kynçylyk geler. Malyňyz gitmeli bolar, janyňyz gitmeli bolar, kabulyňyz barmy? Bular hemmesi bawaz we bir defede aýtdy ki, Beli, kabulymyz bar. Ana Pygamber Huda sallallahu aleýhi wesellem bular bilen beýat etdiler. Muňa beýatyň mawady diýilýär. Beýatyň haýsy bir kanunlary ki ortada zikir boldy, aýdyldy hemmesi we bular hem takryban kabul etdiler. Ana soň Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýtdy, Sizler hu 70 näçe nefer içiňizden neme taýýar boluň diýdi. Ýagny rehber diýen ýanak ýa içiňizden bir kaýmakam taýýar boluň kança däne. Men şo neferleri tapaýyn diýdi, bileýin diýdi. Mesalan şul şu bilen merdimiň istilasynda nemaýende diýilýöni, ýagny bana nemaýendalaryňyzy görkeziň diýdi. Ana soň Pygamber Huda sallallahu aleýhi we selleme bular 12 däne nemaýendany marifi etdiler. 12 däne nemaýendanyň 9 dänesi Hazraj kowmundandy we 3 dänesi bolsa Aws kowmundandy. Awsu Hazraj ýüzlerçe ýyl bolandy düşmenlik eden, amma dini islamyň berekedi bilen, Pygamberimiziň berekedi bilen bularyň hemmejigi isla bolandy. We mundan buýaňa hem isla bolýarlar. Ana soň tokuz däne nemaý, onki däne nemaýendany Pygamberimize marifi etdiler. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem nemaýendelere aýtdy ki, Eger kowumlaryňyz serkeşlik etse, kowumlaryňyz meni satjak bolsa, men sizleri bilerin diýdi. Ana soň bularam Pygamber Huda sallallahu aleýhi we selleme wada berdiler ki, bizler kowumlarymyzy idare ederis. Ana bul beýatyň zatlary te beýat halas boldy. Beýat gijede halas boldy. Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem özi we ashaby kiram indi aýysta-aýysta Medinä gidibermelidi. Çünki bular jaýam berjek, zadam berjek, difadam etjek. O soň bularyň içinde haýsy biri bardy, Jezbeýi, ady ýadyma gelmedi. Ol Jezbeýi ýerinden turdy aýtdy ki, Eý Resuly Huda sallallahu aleýhi we sellem! Bizler beter urşak adam diýdi, jenjaly adam diýdi. Ýüzlerçe ýyl urşuň içinde bişip gelip otyrys diýdi. O aýtdymy, Aws-u Hazraç içinde janjal bardy. Bizler diýdi, şemşirimizem bar, tüfeňimiz, hemme zadymyz bar diýdi. Tamam zadymyz size, size hawala diýdi. Hulasa. Kim bile uruş diýseň uruşarys, goý diýseň goýarys. Ana içinden biri turup bö diýip aýdan te. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy, onuňam wagty geler. Onuňam wagty geler, şo zamanda soň göreris. Ana şunýan halatdy, ýaňky Mekgäniň şeýtanlaryndan biri muny görüp durdy. Mekgäniň şeýtan syfat ynsanlaryndan biri görüp durdy. Görenden soň indi ýeke-ýeke öýe-öý baryp aýtmaklyga ho wagt ýogny, dagyň depesine çykdy diýer. Dagyň depesine çykyp kygyryberdi gijäň ýarymynda. Şowhunlaberdik, O merdimi Mekge, o Mekgäniň moýsefitleri, serkerdeleri, sizler öýleriňizde ýatyrsyňyz, amma Muhammet öz işini edip otyr. Muhammet bir gäli leşgeri taýýarlap, sizleriň aleýhiňize uruşmaklyga niýet edip otyr, sizler ýatyrsyňyz, turuňyzlar diýip, şowhunlaberdiler. Ýaňky merdumi Medinäniň birki danesi aýtdy ki, Aýa baryp kekerdegine münelimiň? Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem aýtdy, Ýok, hiç zat diýmäň sizler gidiň öz jaýlaryňyza diýdi. Öz ýükleriňize we karwanlaryňyza baryňyzlar, hiç zatdan hiç kim habary ýok ýan bolsun. Ana soň bular bardylar o ýerde ýatyberdiler. Soň ertesi diýor, ertesi müşrikini Mekge ýygnanyşyp, şemşirlerini alyp, köp nefer bolup, gahr-u gazaba münüp, ýaňky Medinäni merdimiň ýaşaýan ýerine geldi. Ýaşaýan ýerine tazawurat edip geldiler. Soň bularyň moýsefidleri ýaňa bolaýtdyga. Bul wakyýy beýatdan Medinäniň müşrikinleri habary ýokdy. Hususan Abdullah ibni Ubeý ibni Salul, reisi munafykyn şul karwanda bardy, emma habary ýokdy bul beýatdan. Olar habar bermän, ýatyryp soň turup gaýdanty musulmanlar. Soň diýe geldiler tazawurat edip, müşrik eger gaýry müşrik merdum Medine alyndan çykdy bulaň. Aýtdy ki, eý merdumi Medine diýdi. Bizler ýyllarça öz ortamyzda sulh bile ýaşap gelip otyrys. Amma agşam bizler bir zatdan itla tapdyk, ol şul ki, sizler Muhammediň arkasynda durup bizler bilen eglany jeň etjekmişiňiz, rastmy diýdi. Ana indi musulmanlara nobat gelmän durup, müşrikin moýsefidler ala çykyp aýtdy ki, bul ýalan diýdi. Bizleriň hiç kaýsymyz Muhammet bile duşamyzam ýok, mulakadam edemiz ýok, mana indi bu gün gitmeli bizler diýdi. Hajyň manasygynam halas etdik, bizlere töhmet etme. Hususan Abdulla ibn Salul, reisi munafykyn kasam içdi. Aýtdy ki, kasam bolsun Latu Manata ki bizler bul iş edemiz ýok, mundan bihabar bizler diýdi. Meniň kowumlarym menden bihabar bir iş etmez diýip bulam şaýytlyk edotdi. Ana soň musulmanlar bir-birine garaşyp emsem durdular-da, mowky barabar boldy. Soň müşrikin Mekge bul gepe yşanyp yza gitdiler. Amma der hakykatda yşanan ýokdular. Olaram şeýtanyň şeýtany ol. Yşanmadylar lakin şunçalyk boldy ki, bularyň geplerini alyp pes yza dubara tazawraty we etirazy goýdular-da öýlerine tarap gitdiler. Ana indi merdumi Mekge takryban Merdumi Medine gidip otyp bilen yzyna düşýär birki nefer jawanlar yzyna düşürdi. Her kimiki yzda galsa diýdi şony tutup alyň diýdi. Ana şolaň içinden bir sahaba bulaň girine geldi. Hudaýy! Ony urup, sürüp, her kança sorady aýtmady. Bil ahyry onam bolsa müşrikin Mekgäniň içinden kaýsy biri tapylyp, azat edip goýberdi. Ana indi Pygamberi Huda sallallahu aleýhi wesellemiň ashaby baryrýan jaý tapdy, giderýän ýer tapdy. Hulasa ikilenji beýat ana bul tertipde boldy. Pygamberi Huda sallallahu aleýhi wesellem ashabyna düşündirdi ki indi bararýan jaýyňyz bar, oturan ýeriňiz bar, nire? Medine. Ana indi bolsa inşallah bul bady kysmatda hijretiň awwalyn agazyny inşallah şurup ederis. Medinä tarap gaçyp ogryn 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 ashaby kiram rizwanullahi aleýhim ejmain hereket etýärler ilim Medinä tarap göçýär. Ilim ta hala Mekgede te lakin merdumy Mekke istifade etmedi indi Allah tebarek we teala merdumy Medinä muny nesip etjek bolýar Medineden ilim soň tarakgy edip mana bizlere hatda ýetişdi. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.